Dokuzynjy jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede Kerimberdi ahun merhum rahmetullahi aleýhiň bitin türkmen ile beren nesihatynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Hulasa şi Aga Mehdiň gürrüňi ara gelip, men hulasa bir sürü gürrüňleri başardym ony açyklap berip barşym. Türkmen ilin perişan bolýar, bilýäňmi? Türkmen ilin perişan bolýar. Her ahun bir zat diýip dur diýip, biz näme etmeli diýýär. Hä. Görseň garaşlardan durup özüňiz hin oňşuň diýýär-de, bilýäňmi? Aýtýan gepler dogry. Özümiz oňuşmaly biziň bilýäňmi? Emma oňşup bolmandyr. Oňşak bolsaň oňyndan bir ulakan bir gürrüň ýatyr. Ol oňuşmaklygy oňuşmalykdan gürrüň aýra, näme sebäp bolupdyr oňuşmasyzlyga şony bilsek gürrüň belli boljak-da şeýdämi? Haka ýetjek bolsaň, näme diýip türkmen ili agzala bolugly? Näme işe agzalyk orta geligli şoň sebäbini bilseň, agzy bir bolmaklygyň ýoly aňsat bolýar. Neý agzybirlige ýetilmeýär? Neý oturyşylanda-da bar ahym, Seň aýtýan hak diýip turulmaýar. Neý munazara bolanda bar ahym bir-birini kabul edip durmaýarlar. Şu bir ulakan muşkil başlady. O-da näme? Gynansakda şu türkmen ilatynyň ulakan yhtilafyň sebäbi her kim gelipdir orta, ella maşallah hemmesi diýip aýdamak. Kurany, hadysy öz aklyna görä düzýär. Kurany, hadysy öz aklyna görä tefsir etýär. Şerigaty öz aklyna görä tefsir etýär. Şo bolupdyr ulakan yhtilafa sebäp ýani. Şu arra ýaly Kurany sünnet, Kurany sünnet diýip. Hamana şu dört mezhep Kurany sünnetden başga bir zadyň ugruna giden ýalyk, nauzubilla. Şu Ymam Azam rahmetullahi aleýh Kuran hadise alym dälmi? Getirseler mezhebi Hanefiden bir zat Kuran hadise ters bolsun. Bir toba etjek kim şey dälmi? O gürrüň dursun. Şuny aýtjak bolýan weze, türkmen iliň agzaly bolmaklygyna näme sebäp? Hanefi mezhebe durmasyzlyk sebäp. Hanefi mezhebe eger durulsa, hiç bir agzalylyk boljak däl ýani. O şu wagt şu Aga Mehdiň de gürrüň o şuňa meňzeşen gürrüň köşe ortak geligini, şular irden giçden türkmen iliň arasynda gürrüň salyp gezip ýörler. Şulaň da ulakan muşkul näme? Hanefi mezhebe durmasyzlyk ýani. O bir wagtda Kerim Merdi ahun rahmetullahi aleý şu türkmen ili arasynda Kelalan gadym ymam jumgasy şu bendede bir jan ýandyryp bir gürrüň beripdir. Gürrüň bermeklige näme sebäp bolupdyr diýdi. Sebäp bolanda şu Aga Mehdiň ynam etýän ussatlarynyň malahym hüjresinden bir däne molla çykýar şo zamanda. Şu wagtda ahun bolugly. O şo molla ki şu wagt ahun bolugly gerek Kerim Merdi ahun rahmetullahi hüjresine şo tada ders berýär. Kuran ders berýär. Oňam Hanefi mezhebe görä bolmaly. Hanefi mezhepden çykyp fetwa beripdir. Näme? Zenanalar aýbaş-da bolsa, haýyz-da bolsa, Kuran ildirjek bolsa ildiramaly. Kuran okajak bolsa okaýamaly. Bu Hanefi mezhepde ýok zatda. Hanefi mezhep şonda dogry, Kuranyň sabyt edipdirler, şeýle bir zat dogry däl diýip. Onsoň şu taýdan Kerim Merdan Rahmetullah şo gürrüňi eşidip, bir gawy gürrüň beripdir şuň hakynda. Şu mezhebe durmaklyň hakynda. Şu şu alam talaňa salypdyr da. Gelip dur gürrüň salypdyr. Kim gürrüňe salýar, şular gürrüňe salýar. Ýok, onda ýok, dogry mezhebe dursa kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Elde näme çyk, hemmesi apa-sapa boljakda, şeý dälmi? Şon ýalak adamlar gelip gürrüň salýarlar. Şu wagt hem bu tarapdan hem ana şu mowzugy okyp beren ýene bir aýdyp berli bar. Şu aýy, kyrky, ýüzi, doga etmelimi, etmeli dälmi, el galdyrma, galdyrma, hemme gürrüňler Mezhepde ýazgylja, mezhepde bellije gürrüň şular. Eger mezhebe görä bolmasa, tamam yhlafatyň aňyrsy näme? Mezhebe görä bolmasyzlykdan. Ki gynansak-da şo dada-da, şoň ahunlarynyň biri ki şo zaman mollamyşdyk, şeýle bir gürrüň salyp, Kerimberdi ahun gaty şoňa narahat bolup, bir mezhebe durmaklygyň peýdasyny, zadyny aýdypdy barahym bir ulakam bir nesihat beripdir. Onuň şu taýda bir bölek gürrüňde bir aýratyn bir berjek gürrüňim ýok, bilelikde şol Kerimberdi ahun rahmetullahi aleýhiň öz aýdan gürrüňine Bilet inşallah gulak asdy şondan nesihat alalyň. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Merhum Hajy Kerimberdi ahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň mesleki we mezhebi. Merhum Hajy Kerimberdi ahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň agydasy dört mezhebe paýbent bolup we ýene şu dört mezhepden çykmasynlyk we hususan mantagadäki türkmen doganlarymyzyň hanefi mezhebe paýbent bolmaklygynyň hakynda. Şondan men häzir aýdyp bolaýyn. Biziň seleflerimiz zähmet çekipdirler köp. Müdewwen edipdirler, pyky müdewwen edipdirler. Ondan soňra şol fukahalar ähli hadys bolupdyr, fukahalar bolupdyr. Fukahalaryň içinde-de dört mezhebi hak şu dört mezhebiň içinden çykmaz diýipdirler. Hawa. Hawa. Ondan soň hemmesi şu dört mezhepde Hanefi, Şafi, Mäliki, Hanbali bolup şeýle gelipdir şu mahala çenli. Indem mekdepde okulsa, tedris hem edilse medarislarda şu mezheple ýörite kitaplar hem müdewwen hemme zat amada. Täzeden bir zähmet çekip orta getirmeli zat ýok. Şolaň özi şu fitne zamanynda, şu fesat zamanynda, kyýamat ýakyn zamanynda şoň özi bize kafi. Fe kullu haýrin bittiba'i men selefi, men selef. Şony pikirlenip, aý şolaň müdewwen edip goýany bize kafidir diýip, oglanlary-da okatsak, gyzlary-da okatsak biz-ä ömrümiz şu hala geldi. Häli bu gün şu hemmesini bilmänem duramzok. Yhtylaflaryny-da gördügem, bildigem, kitaplaryny-da gördük. Ondan soňra hatda Hyjaza gidip men o taýlarda-da gürrüň etdim. Mekge, Medine olarda-da bu taýdan giden mollalar bilen, zatlar bilen. Hiç bir üýtgeşik zat gürrüň şuň üstünde-de, kitaby sünnetiň üstünde. Şu kitaby sünnetiň daýrasyndan çykmasa, Şunuň içinde-de şu dört mezhep erjah, rajyh hasyp etdirler şuny. Hawa. Haýsy birinde bolan adam şu haky, hakyda şu. Hawa. Diýip akyda bolup gelipdir şu mahala çenli. Hawa. Indem biz şu akyda bile gidiberenimizde, şu taýýar bolup duran, bişip duran aşy iýiberenimizde näme zelel çekýär? Özümiz meselem bir zat 1400 ýyldan soňra bu tabuat indi özümizden bir zat terjih beren bolup, özümizden bir zat muňa goşan kişi bolan bolup, palan-palan diýipdir, beý diýipdir, eý diýipdir diýmäge, o-da bir bir ähliýet gerek o zatlary hemme adamyň işi däl. Hadyslary saýlamak, kowullary terjih bermek, rajyh-merjuhy bilmek hemmäň işi-dä, ony hemme kişi başarmaýar. Hä. Onsoň şu gürrüňler ara gelmeli gürrüň däl şu zamanda. Şu fitne zamanda. Şu öňki mülewwen bolup duranlaryň özüni arka, şu bişip duran aşyň özüni arka paýlap oturmaly Hudaý diýip ýagny. Hä. Şaýat biz iştiba işleris, şaýat biz bilmeris. Şaýat meselem bir, hawa, bir Nadanlykdan, bilmezlikden bir hawa, bir ugursyz zatlaryň üstünden baryp, biz hiç bu gürrüňleri etmedik, aslan hiç wagt ömrümizde okydygam, şu mahala çenli häli gün şu wagtam ders okudasym gelýär, başarsam. Höwesimiz şu okuw boldy, zat boldy. Görmeli adamlary-da gördük, gaýry mukallyt-da gördük, hemmesini-de gördük. Şony oňkörüň okudybersere. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň agydasy hadys ders bermeklikde we fykhy hanefige taby bolmaklygyň hakynda. Ine şunda Allah rahmet etsin takyr eger Hezreti Abdülwehhab ahun şu wagt haýatda bolsa gaty gahary geljek zat şo. Allah rahmet etsin. Ha. Heýwere ýaman görer ta şu. Hezreti ustadymyz, hä? Biri tok okulýada, tok okutman, Bulugul Meram okudypdyr. Bir gahar etdi şoňa, eýwere bir gahary geldi şoňa. Näme diýip hadys okudýa diýdi. Muhaddyk bolmaly diýdi. Ibn Hajar mykam diýen özüne diýdi. Şondan soňra we şu ortadaky Müdewwen fyklary okadybermeli-dä diýip ýany şeý diýerdi. Biz eşiden zadymyz şi, gören zadymyz şi. Akydamyzam şi, şu dört mezhebi gaty gowy görýäs. Ýöne hemme özi bir ähli terjih bolup, hadyslary saýlaberýän halat özünde bar bolup, bazy mesaillerde falan falan mesel, falan mesele rajyh Falan mesele merjuh, bu kowly bilen müftabi. Şoň bilen fetwa bermeli diýip, ol özleri we aleýhil fetwa diýip alamat fetwa goýupdyrlar. O jüre gelse biz oňa amal etsek, zyýanymyz ýok diýip öz ýanymyzdan. Biziň düşünişimiz ynha şu gysasy. Mundan başga horum bir zat goşup täzekiliň täzekile beý diýe diýip öňküleriň kowulyna meselem ha ony kenara goýup başga birini oň ýerine goýjak o zatlar mümkinlige şum galyp biz. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň agydasy Mantaganyň selefileri ýäni wahabileriniň hakynda. Azdan şo ýere bolsa men şu jaýlamda. Jaý-da berjekkä, jaý berdirjegem däl şoňa. Goýjagam däl şo jüre adamlary şu taýlarda. Şu jüre. O jüre o hili boluberer ýaly zat ýok ki, Hudaýa şükür, hemmesi mürettep. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň agydasy Albanynyň hakynda, Ol bir adamy ki wahabiýetiň başlyklarynyň biri. Albany. Albany-da ynsap et özüň. Sahyhy Tirmizi diýip kitap çykarypdyr. Silsiletil ahadis sahyha silsiletil ahadis zaifa diýip özi kitap ýazypdyr. Hadys, hadys amal etmeli. Ondan soňra Ebu Dawudyň hem Sahyh Ebu Dawud diýip oňa kitap ýazypdyr. Indi görä şol Ebu Dawud ulakan bir muhaddis. Beşik, hawa. Alty kitabyň hem biri şoň kitaby. Hawa. Şeýle dälmi? Hawa, hawa. Kabyl amal ynha şu şu hadyslar meniň bilşime görä rijallarynda hiç bir zadynda bir ulakan bir aýyp ýok diýip özüni ygtyýar edip jem eden kitaby şol aňa maňa. Hawa. Hä, geliň şuny okyberiň diýip ýany. Şony okypdyrlar şu mahala gelipdirler. Hawa. Hä. Indi şu mahalaça, indi şu wagt indi biz Rajyh merjuh bu hadys, rajyh bu hadysy merjuh diýjek bolsak, özümiz-ä ol adamlary görübilmeýäs, aramyz daş ola biler. 1400 ýyl geçipdir. Bişek, bişek. Şeýle dälmi? Hawa. Biz özümiz başarybilýäkmi şoň birini rajyh, birini merjuh diýmäge? Ýok. Ýene Ebu Dawudyň kowluna barmaly, Buharyň kowluna barmaly, şu muhaddyslaryň gepi bile şu hadysy rajyh merjuhlygyny bilmeli ary. Hawa. Biz özümiz mustaqyldan başarmaýarys şony. Terjih bermäge. Dogrudyr. Şeýle bolandan soňra sesimizi çykarman, gulagymyzy aşak basyp-da, okudyp ýörüs ýöne. Taryky eslem şu. Hawa. Ondan soň, indi men näme diýeýin? Bu gürrüňler maňa hiç Sat ber sat muhalyf boldum men munuň bu gürrüňe. Haky ýok bir adamyň o öňki müştehitleň düzüp giden ýoluny pozup ýany muň hadysy zaýyp palan diýmäge. Welew Albany Albanydanam aňry bolsun. Albany näme? Eger iş etjek bolsa hödüre. Biziň içimizde Albany ýanak adam kän. Hawa dogry. Mewlewi Abdylhaý bar-a. Hawa hawa. Mewlewi Abdylhaý Albanydan hem ýokary şoň ylmy. Dogrudyr. Hä, şol şu dört mezhepden çykmandyr. Şu Hindistanlydyr takmynan şo? Hawa. Hawa. 81 bir risale talip etdi. Dogrudyr. Diýseň aňyrbaş şony hatda şu wagt şu wagtky selefiler hem hemmesi gowy Abdylhaý. Şony ýanak öz içimizde owaldan hem Albany ýan adam bar. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň pişbinisi, Selefiýet ýa-da Wahabiýetiň mantagada döräp-de fitnä sebep boljaklygynyň hakynda. Ýöne Albany özi şo ýere edipdir. Şu ýere bir fitnä sebep boljagy belli, indi ujy ujy görünip ugrady. Ýöne habardar boluň. Birden gümra bolup galamaýlyň. Hawa. Birenen hem şu hadysy rajyh, şu hadysy sahyh, şuňa amal et, muny goý müştehidiň kowluny. Diýmäge hakym ýok. Näme sen ylmyň ýok öýdýär ýaly. Allama Tantawi rahmetullahi aleýhiniň nesihaty Albanyga fukahalara dil ýetirmesizligiň hakynda. Tantawi diýe Saudiýanyň radiosynda men juwan wagtym eşderdim. Gürrüň ederdi. Şu jür zatlardan. Onuň Baş Tantawini görüp bolmazmyka diýip gowy görerdim özüm. Ondan soň Nämä bardyk. Haja gitdik. Umra gitdik soňra. Efdadiýetde. Şonda bir ýerde goýdular. Şonda telewizionda Tantawi görünadi. Kän beter garrymandyr häzirem. Hawa. Şonda Tantawini gördüm. Şo Tantawi Neme nesihat edipdir Albaniýa. Albaniýa oglum diýipdir. Sen juwan adam diýipdir. Sen jerh-i tagdiliň kitaplaryny gözleýänsiň diýipdir. Muhaddyslaryň diýipdir, haýsy hadysy rajyh, merjuhdygyny şoň içinde aýdyp goýupdyr. Şoň ýüzi bilen sen öz başardygyňça bizden mutalagan kändir. Mümkin sen gowrak-da bilseň hadysy bizden. Diýip şeý diýipdir. Emma bir nesihatym bar diýipdir, saňa diýipdir. Fukahalara degme diýipdir. Bir mene fukahalara degýär diýip eşitdim. Fukahalaryň aýlamy giňdendir diýipdir. Seniň meniň bilmeýänimi gaty kän bilýändir fukahalar diýipdir. Şeý diýipdir şoňa. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň nesihaty ulamalarga. Şu ýere ondan soňra biz habardar bolmaly. Birden bir azajyk gürrüňe bere gidip ýaňy ulkan bir gepi satyn alyp oturyp palalla mezhebi-de meselem bi hawa Ebu Hanifaň mezhebine-de ynanmaýar bular diýdirip özümize bir halka bir tan etdirip özümizi hawa bir bek tagna gazmaýlyň. Bu zatlara gulak asyp ýörmäň hiç. Meniň akydam-a şo. Hawa. Şu öňki okuwçyňyz ýaly okudyberiň, hiç kim gapdalyňyzdan gelmez. Emma bu ýere gürrüň orta düşse, bu gep köpelip, gaty bir adawata sebäp bolup, pyrgaýy, taýgaýy, melallar, küdügürekler orta düşýänligi hatda Indi gözle Tahyryň şo gepinden diňle Tahyr, şo näme diýip bulgul beremok otyr diýdi. Dogry. Okutsyn diýdi. Hawa. Meger müştehit bol diýdi. Dogrudyr. Müştehidem bolanda şony okutmandyrlar Bulugul Meram diýdi. Bu okudypdyrlar, olar bizden ýokarda diýip diýdi. Dogrudyr. Heýwere gahary geldi şoňa. Onda-da biz Bulugul Meram okatýarys, tutam hadyslarem Müşkat okadardyk, Tirmizi okatýar. Hadysy okatýas ýöne munda teberruk bilmeli, düşünmeli. Muwafygy-da bar, müştehitleň muhalyfy-da bar. Hemmesi okulyp geçýär. Biz her zat etjek bolsak dämi, Hammatana kärizan aýdýar. Maslahatly. Hammatana kärizan aýdýar. Hawa. Hawa, heý, meşweret etseňiz bir-biriňize gowy bolar. Hawa, beter gowy bolar. Gowy etýäňiz. Meň näme maksadym size aňyrbaşy hiç kimiň dili degmese bir gowy tertipde talim berseňiz möwridi kabuly amma bolsun. Bir adam gapdalyndan çykmasyn. Meň maksadym şo. Ýok, ol bir näme bir hylap bolmasa şu öňki aňa gadymdan gelýän öz ýolumyz bar-da. Şoňa muhalyp bolmasa, taryh muhalyp bolup durmasa, o-da bir kowlunyň birine muwapyk bolsa, zyýany ýok. Her kimiň Yhtylap olam bar, yhtylap ýok däl-ä. Yhtylap öz mezhebimiziň içindem bar. Ýöne garaz şu kesap zamanda okudyň, okudyň, okudyň. Şu ýaňky ýaly pikir ediň, hawa, bir Nämä kenara çekämediň? Dogry şu gidilýän giden çyzyk bilen dogry gitjek bolup gaýrat ediň. Yhtylap-da bolsa şu çyzygyň içinde owal ulamalaryň özleri edip, terhik edip goýan bolsun. Bir-de ygfal edýärler adamlary. Selefi ady bilen beter meselem guluw edip Tejawüz hetden geçenler bar-ha. Selefi ady bilen. Şonuň içinde ymamlary-da sögüp goýupdyr. Dogrudyr. Ulakan Ebu Hanife, Şafiýe-de sögüp goýupdyr. Şolar bar. Habary-da bolmaý. Men şu nemäň kitabyndanam bir gördüm. Pygamberimiziň namaz salatyn nebi diýip bir kitaby bar ha. Hawa tagsyr. Näme? Amuzeş Amuzeşi namaz. Namazyň. Hawa hawa. Parzyýet parzyýet. Hawa. Derhana-da bir duşuň. Dogry. Şony ol güni gözledim. Tamam şoň içinde ýazan zatlary Hadyra muhalyp beýle-le diýse-de, şonuň hemme ýazanlarynyň özi. Hemme aýdan kowullar şo muhalyp diýeniniň özem bir müştehidiň kowly. Dogry. Dogry. O çykyp gidip bolmaýar ahyry bir ýere. Ha. Şoly owal hemmesini aýdyp goýupdyr bize. Dogry. Onuň üçin şo kullu haýryn bittibagy men selef diýeni adamlar şony süzgüden süzüp geçirip aýdypdyrlar şo gürrüňi. Dogry. Şu gürrüňler owal edilip ýadap ýykylyp galypdyr adamlar. Şu yhtylaby, şu yhtylaplar bilen bizarlap, soňa-soň şu yhtylaplary aýyrdym edip şu kitaplary arada goýupdyrlar. Ýene-de bar şeý diýseň-de. Ýöne, meň nazaryma bu zatlara kelläňizi agyrtmaň, şu öňki goýlan ugur bilerräk, özüňize gep gelmedi ýaly porumragynda okudyberseňiz fisebilla, şu wagtky pesat zamanda, fitne zamanda sogaby-da kän bolar, ejri-de kän bolar. Alla-da razy bolar, Resul-da razy bolar. Bir gowy zat bolar. Bu gürrüňleri kän düwenjeläp neme edip ýörmäň. Oňuşdyryň. Yhtylaplary-da bolsa. Bir niçe oglanrak bolup düşünmeýänler bolsalara düşündiriň. Hawa, gowja bir hemmäňiz hawa bir bir hemmäňiz bir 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 ýolda bir ugurda boluňda hiç bir yhtylabyňyz bolmasyn mekdepleriň hawa hemmesi bir zat öwretsin gyzlara-da oglanlara-da meň nazarym şu. Bu wagt her hili gürrüňler kän her hili gepler kän. Ol hakykatyny yzarlajak bolsaň, jürimä barýar ol, jürimä urýar barypdy bir jürimä. O jürimedenem çykybilmän galýaň. Allah tebarek we teala Kurany Kerimde merhamet edýär, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullah. Ine. Aýt eý pygamber, eger Allah Taalany söýseňiz, gowy görseňiz, aýt adamlara, Fettebeuni maň yzyma düşsünler diý. Her kim Allah Taalany muhabbatyny islese, Allah meni gowy görsün diýse, pygamberiniň yzyna düşmeli. Meň yzyma düşüň diýip aýt halka. Ýuhbibkumullah, Allah sizi söýer. Allah sizi gowy görer. Allah dostlarynyň jümlesinden aýlandyrar sizi. Allah sizi gowy mugamlarda goýup jennetine elter. Şeýle diýip Hudaý Tagala wada edipdir. Her bir adam gowy boljak bolsa, her bir adam jennete barjak bolsa, her bir adam Hudaý Tagala muhabbeti bolup Allah Tagala özüni gowy kökezjek bolsa, näme zat sebäp bolýar şoňa? Resulullah sallallahu aleýhi we selleme taba bolmak, yzyna düşmek şo sebäp bolýar. Biziň wezipämiz azyzlar şol Resulullahyň yzyna düşmek. Resulullahyň yzyna düşmek besi gaty ulakan bir saadat. Resulullahyň yzyna düşsek, Resulullahyň sünnetini ýerine ýetirip bilsek, buýruklaryny gowy tutup däni, kyýamatda-da onuň şefaaty bize nesip eder ýanak, kyýamatda-da onuň şefaaty bize nesip eder ýanak, kyýamatda-da onuň şefaaty bize nesip eder ýanak, halatda dünýäden geçip bilsek, biz baýragy aldygymyz, piruz boldugymyz, nejat tapdygymyzdyr. Dünýä we ahyretiň saadatyny ele alyp dünýäden gitdigimizdir. ترجعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن كفروا وقيل هذا صلى الله عليه وسلم.